Salam, iyildeşler, vatandaşlar, dostlar, doganlar, ýagdaýlaryňyz ýakşymy? Men bugün size ýene-de ses ýazgymy iýermäne karar berdim. Bu ses ýazgylarym men kitapdan okap aýdam ýok, depdere ýazyp pozup aýdam ýok. Men diňe gözüm bilen görüp, elim bilen tutan zatlarym aýtýan. Men bulary aýtmasam meniň içim ýanýar. Men içim yanandan aýtýan. Siziň de içiňiz ýanýar, siziň içiňiz aýdyp bilmedigiňizden ýanýar. Sizem gelin aýdyň, aklyňyzda, pikiriňizde näme bardygyny, göreninizi, başyňyzdan geçireniňizi bir düşündiriň, aýdyň. Men Türkmenistanda ýaşaýan, Türkmenistan watandaşy. Meniň häzirki ýaşap oturan jaýyma göçüp gelenimde bundan bir 35-40 ýyl öň bizleriň gapdalymyzda bir magazin bardy, produktowy, bir daýza işleýärdi. Daýzanyň ogly ýardamçy bolup işleýärdi. Daýza aýryldy, ýerine ogly geçdi. Oglam häzir aýryldy. O giden daýzanyň akdyklary işläp otyr magazinda. İşlesinler, işlemesinler diýem ýok. Hudaýa şükür işleri var, işlesinler. Meniň gözüm onuň işinde däl, meniň derdim başga. Meniň size ýetirjek bolup oturan zadym, magazinçilaryň çagalary magazinçi bolup ýetişýärler. Doktoryň çagalary doktor bolup işlemeli. Ministrleriň çagalary ministr bolup ýetişýärler. Meliseleriň çagalary bilýäňizmi, melise bolup işleýär. Edara ýolbaşçylarynyň çagalary bolsa, edara ýolbaşçylary bolup işlemeli. Iň gowsy bilýäňizmi näme? Daýhanyň çagasy daýhan bolmaly, çopanyň çagasy çopan bolmaly, kolhozçynyň çagasy kolhozçy bolup ýetişmeli. Hawa ýa-da olaryň çagalary eneden dogulan wagty elinde diplom bilen dogulýar da meniňmi habarym ýok? Siziň içiňizde bulary bilen bolsa, bir çyksyn därin maňa düşündirsin bu zatlary. Men ýene şu magazinde işleýän daýzaga gaýdyp geljek bolýan. Şu daýza işlän wagtlary Kooperativni tehnikumdan ýaşlary praktika iýerýärler. Ýaşlar praktika gelýärdi. 3 sanagy bir magazinda, 4 sanagy başga bir magazinda, şu biziň ýandaky produktowy magazinda da ýaşlar işleýärdi, praktika gelýärdiler. Olaryň praktikasy nähile geçýärdi? Ertirden akşama çelli uborka bilen geçýärdi. Sir, süpür, bar otur, tur, getir, şonuň ýaly işleri etýärdiler. Mejbur galmasalar kassa goýan ýokdular. Mejbur galyp kassa goýan ýagdaýynda da günüň soňunda hesap kitap etmeldi kassanyň puluny. Kassanyň puluny açyp hesap kitap edip, şu kim duran bolsa şogun şu kassada şonuň üstüne atýardylar. Kassanyň pulu bugün az çykdy. Sen näme ogurladyňmy diýip. Bu ýaşlaryň praktikasy guturandan soň praktika nähile geçelligi barada tehnikuma karakteristika alyp gitmelidi. Şu karakteristikalarny bular magazinçylyga laýyk däl diýip garalap karakteristika berýärdiler. O çağalaryň kimiň çağalardy bilýäňizmi? Ya daýhanyň, ya kolhozçynyň, ya da çopanyň çağalardy. O ýokarrakda işleýänleriň çağalaryny onuň ýaly edip bilmeýärdiler. Diňe şu owadan gelen, ya başga bir raýondan gelen, ya bir şonuň ýaly garama ýakrak biriniň çagasy bolsa, ene şonuň ýaly etýärdiler. Dostlar, doganlar, bizler düşmany
daşardan aktarmalı. Bizim düşmanımız içimizde. Biz özümüze düşman. Bizim daşarda düşmanımız yok. Gelin bu düşmanlığı bir gapdala atalı. Korkuyunu bir tarafa atalı. Diktatorluk sistemini ayırıp demokratik ülke bolalı. Gelin barimiz ağzı bir bolalı. Yurdumuza gideli, yurdumuzda yaşalı, yurdumuzda işläli. İçki sırın aytma her bir namarda. Sırın ile yayıp paş eder seni. Oğru kezzap bilen ovadaş bolma. Malından ayırıp ağaç eder seni. Samsam adam bilen oturma, turma. Zinhar namart bilen sen söhbet kurma. Gariban dostundan yüzün övürme. Barsan depesine tec eder seni. Bir goç yigit näzenine yar bolsa, cemalyny bir görmäne zar bolsa, aralykda bir şum rakyp bar bolsa, ýagşy dostun bilen öj eder seni. Soplar yanalyp aýtmaz senany, seher tursan geçkin hemme günany. Aýtma ber gıýbat söz, etme zinany. Dozahyň oduna duş eder seni. Magtum gulu, ile ýaýdyň nesihat. Zinhar yaman bilen bolmagyn ülpet. Hudaý berse saadatly bir perzent. Garragan çağında yaş eder seni.